Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Qaraqalpaqstanın Türkmenleri. İnşallah bugün size biz inşallah Qaraqalpaqstan Türkmenleri bolarak näme işler etmeli hakkında inşallah aydın. Halkım, vatandaşlar, milletteşler bilýäňiz, Qaraqalpaqstan ýa ýakyn günlerde özünün garaşsyzlyk ýerini alyp öz ata watan toprağyny aljak bolup baty Qaraqalpaq mert ýigitleri. Qaraqalpaq mert gyzlary hereket edip baty. Şoň üçin inşallah biz hem Türkmenler bolarak şu ýerde ýaşaýan ata-babamyz Seljukluň zamanyndan bäri köp ýyllardan bäri ýaşap gelýäs. Qaraqalpaqlar bilen hemle dost, dogam bolup ýaşap gelýäs. Hiç kime sır däl. Başga hem milletler bilen hem biz düşman däliz elhamdülillah. Şoň üçin biz Qaraqalpaqstan Türkmenleri, Qaraqalpaqstan azat bolsa boldy, biz hem özümiziň ýerimize, özümiziň ata watanymyza, özümiziň milli däpter surumyza, özümiziň dinimize inşallah taala öğrenmemize, okumaklara imkaniyetler bolýar. Qaraqalpaqstan azat bolsa boldy, hemme millete özünün dinini, dilini öğrenmeye imkaniyet bolýar. Sonra Türkmenlere de inşallah imkaniyetler berilýär. Niye sebetse biz korkmaz Türkmenler bolarak, adam satmaz Türkmenler bolarak näme etmemiz gerek? Hareket etmemiz gerek. Buna dünkürakda Özbek hakimiyetinin itlerini bazıları aýdy internette 4 kilde Türkmen yok, Berunilde 4 Türkmen yok, Hocilde yok diýdi. Bilýäs ki biz Qaraqalpaqstanda, Qaraqalpaq milletinden sonra ön Kazaklar köpde. Hazır kimler köp? Türkmenler köp. Elhamdülillah 600 100 min diye bazılar 500 mindan näme Türkmeni ýaşaýar elhamdülillah. Polny granitsa Türkmenlerden ibarat. Şoň üçin inşallah Türkmenler bize bir uhlap ýaty bermäni hereket edelim. Hormatly Türkmenler, Qaraqalpaqstan Türkmenler, haçana gelip bizler Kazakstanda, Rossiýada, Türkiýede işläp gezmeli. Özümüziň baý ýurdumyz bar, baý mirasymyz bar, ata-babamyzyň taşlap giden miras yerleri, topraklary bar, muňa eýeçilik edelim. Şoň üçin inşallah kadryny bilip hereket edip bular ýaly imkaniýet her kime de berilýärmi? Hazır Qaraqalpaqlar hereket etdi, dym bolmasa doga edip imkanyň bolsa güç bilen, dil bilen, imkanyň bolsa başga ýollar bilen inşallah hereket etmeli. Çünki Qaraqalpaqstan bar bilen hem özünün azatlygyny alýar bular inşallah. Biz hem bir anda göz ýapdyrmany, dym bolmasa ertäkini bizim çağalarymız aýtsyn ki biz Qaraqalpaqlar bilen bir wagty bir bolup watan üçin, millet üçin, namus üçin hereket etdik diýip aýtsyn ki bizim çağalarımız bizler bilen buýsansyn inşallah. Şoň üçin Qaraqalpaqstan Türkmenleri hereket edelim, azatlygy alalım. Elhamdülillah gaýgy etmeň. Mal mülkem bolýar inşallah, bagy bostanam bolýar inşallah. Her hili gözellikler gelýär. Diňe bizim etmeli işimiz Qaraqalpaqlar bilen birleşip hareket etmemiz gerek. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.